Türkmenistana avtomobil dünyası arada iň gyzykly we suud edilen maglumatlar şu ýerde jemlenendir. Bugun sen söýgül avtomobiliň Toyota'nyň Toyota bolmagyna sebäp bolan ýeketäk marka diňe Toyota däl. Yer ýüzündäki dünýä belli brand markalaryň, avtomobil markalarynyň arkasyndaky duran söýgüt marka barada bugun görüň ediler. Bu marka Honda. Başladykmy onda? Honda diýemde näme gözüňe geldi? Motor gözüňe geldi dämi? Honda motorlary bilen dünýä tanalan. Honda motorlarynyň öňürtüği, maşinlarynyň öňürtüği iň gyzykly ýer beýlek avtomobil markalarynda bolşy ýaly Honda'nyň dörüş tarihi we Honda kim tarapyndan döredildi. Öň jagalyňa patrajaňy alýan ýa-da wideony saxlan edýän boşrak wagtyň görer ýaly. Onda biz dogam edýäs. 1906-njy ýyl Yaponiýa Hamamatsu owasyny Saitiro Honda dünýä ýenýär. Şol döwrüň iň balamut çağalarynyň biri Türkmençaýdan iň garagol bir ýerde problema tapýan çaga bolsa, bir ýerde problema bolsa, şoň arkandan çykkan çaga. Qaqaty demirçi usta. Ejeti öý hojolukçy öýünü dikindikge. Dikinçi. 1900-njy ýyllarda hem maşgala üçin, her maşgala üçin aýratyn peçat berilýän. Näme üçin? Yaponiýada Yaponiýanyň köp bölegi 1900-njy ýyllarda okuw ýazyw bilenok. Şol sebäpden çağalarynyň bahasyna tanışdym diýip peçat basýan ekenler we başga da bir dokument işlerine gol çekip bilmeýänlikler sebäpli ýa-da adyny dogry ýazyp bilmeýänlikler sebäpli maşgala peçat berilýär we her 5-nji gün çağalar öz enatatyna günneliklerini görkezmeli we maşgala peçat basmaly eken. Bahalar bilen çağamyň bahalary bilen tanışdym diýip. Endi bu ýerde Saitiro Honda näme diýär? Saitiro Honda özüniň maşgalatyna berilen ýürütdi peçady tigirin pakrejkasyndan oýup ýasaya enatatyna görkezmän özü enataty tanışdy ýaly edip peçat basýan eken günneligi. Bu bir näçe ýyllap şeýdip dogam edýär, hiç kim basan peçady barda, garaşy bilen oklar basalan peçat. Indi bu hytyrlygy öz dostlaryna ulanyp başlaýar, başga tanışlaryna görkezip başlaýar. Her kimiň maşgalatynaky peçady ýasap berşigar kiçilikden peçat zawod bolýar. We bu bilinýär. Näme sebäpden bilinýär? Ýanky ýasalan peçat haçanna kağıdın gözüne basılanna aynadan bir katı görsen tersine koyar. Şon ýala koyan eken. Garad peçady pikirlen ýekeje detal pikirlenmändir şoby basaňdan soň o kap bolmak kıyın. Bir näçe ýyldan soň şo zat ýüze çykka öz ille ýasýanan bilýär. Indi bu ýerde ejetim onu urjak bolýar, kaka saklaýar, dur diýär. Ýekeje zady düşünür, döwlete garşy we näme dogry hereketler etme diýip düşünür, ýöne taýak kara urma diýär. Näme üçin urma diýär? Bul şeýleler edilen ulu pikir, ulu plan hemme kişi bunýada pikirlenip bilmeýär we beýle işleri edip bilmeýär her kim diýär. Şunýada pikirlenip bilýän çağany häzerden urulsaň, ertir etjek bolýan pikiri sen sebäpli ösüş bolmaz diýär we hergede bir zatlar oýlap tapjak bolsa sen sebäpli durmaly bolar, urgu gorkusundan ýaňa diýär. Şoň üçin düşünür, näme dogry etmeler, ýöne pikirleriň malades diýip ogluny öwýär. Bir tarapdan hem gıyğır, bir adacık kayaya näme dogry bolan işleri etmelerligi barada. Eger de şu videony çağalar görýän bolsa, size duýduruş, näme dogry bolan işleri etmeler, öz kelleňizdäki pikirleri has gogluk dogry tarapdan ýerine ýetirjek bolmaly. Her kimde bir hytyrlyk, her kimde bir şusturlyk ba. Dogry tarapdan peýdalansaň, özüňe bähwitli ýollara bararsaňyz. Onda dogam edýär. Saitiro Honda kiçiliginde daşarda oýnap ýörkä, ilkin sapar Ford avtomobilini görýär. Ilkinji sapar avtomobil görýär. Ford avtomobiliniň T modeli geçik gidýär. Hemme kişi feredip dur Saitiro Honda bolsa bu maşynyň ýyzynan ylgyýar. Maşyn gözden ýetýär, ýyzynan ýetip bilmeýär. Ahyrynda ýere seredýär we maşynyň kulşytyryndan tüsle çykarýan ýerinden ýere daman bir suwuklugy göz düşýär. Ýanky suwuklugy elleýär, elnal ýawan ýanky zady ýysgaýar. Ömründe hiç kaçan ýyska görmedik täsin burnuňa deşik gelýän bir ýys. Şonu ýysgaýar we bu zada hayran galýar. We eline ýuman näçe wagtlap diňe şo eline ýysak geldi. Saitiro Honda şol alan ýysynyň nireden çykanlygy bilmek üçin şol ýys baradaky söýgüsi onu hiç ýylagda da ýatyrmaýar we 8-nji klasda okunda derejede tamamly okudan çykatça, dara okudan gatça. Kakasından ruhsat alýar. Men şäherä işlemäne gitjek diýär. Kakasam ogluny saklap bilmeýär, balamut oglan. Nirde bolsaňam janyň sag bolsun, men saňa aýdandym, ýatdan çykarma, hiç gaçan näme dogry hereket etme diýip şäherä urady. Bul şäherä gidýär. Diňe avtomobil tehlerini bar, ustahanalara bar, iş gözlemene.
hiç kim geçecek çağanı tekinci kılat çağanı ustaxanada iş alatı gelenok. Yöne bir ustaxanaların biri borcuyum diye höwet üçün yalvarıp duran alya geldi ya men yanımda işlersin öwrenirsin diye. Bulam işe gir ya. Bunu hiç kim usta edip alanok dinge ona kel bar çaya kel bar plan yer yu. Yöne şo yerde bir näçe ýyllap işleýän näme üçin hergedek avtomobil otlananny ýene şo ýerdäki ýerdaman gara suwy alya we isgaýa dinge şoň is üçin şo ýerde bir näçe ýylny usta bolmadan kömekçi borçda ýalaqap işläp geçirýär. Diňe şol is üçin gödüňde gelýän bir zada söýgü. Endi ýyl geldi 1923-nji ýylyň 1-nji sentýabry. Kaito ýer titremesi. Ýer titremän güýji 8,3 derejeli şol ýer titremede Ýaponiýada 142.000 sanak adam aradan çykýar we 300.000dan gowrak zdanýalar, ýerler, jaýlar ýer bilen ýegsan bolýar. Ay ýer titreme bardy. Ay giňişen aýda oturmaýyn. Şu yerdäki yer titremede şol oglanjyk, ýaş oglanjyk hemme usta teknikler öz maşgalatyny halat etmek üçin gaçyk gidýär iş ýerinden. Saýyty Honda bolsa, ýanky maşinlary halat edýär. Hemme kişi maşgalatyny halat etjek bolýar, bu bolsa iş ýerindäki maşinlary halat edýär. Ýangyn nörüýä, ýekejö ýangyn öçürjek bolýar. Garaz şeýlerik bilen bile öz iş ýerini öz elinden gelýärçe kän ýerlerini, kän ýitkilerden halat edýär. Muň başlygy ustaxananyň başlygy yer titremeden soň hem köşeşenden soň bu oglany näme diýär? Seni inni usta edip ýetişdirmesen bolmaz diýip öz ýanyna usta edip iş alýar. We şol yer titremeden soň Saitiro Honda usta bolup işe başlaýar. Ýaş Honda şol ýerde usta bolup işe başlandan soň bar ýogy 1 ýyl geçip geçmänkä şeýle bir habar gelýär. Ustaxanany uja dikelýärler, zat edýärler. Ehli avtomobil oňorýan servisleriň başlyklaryna şeýle bir maglumat gelýär. Yaponiýada geçiriljek 5-nji avtomobil ýarışlaryna gatnaşatyňyz gelýärmi diýen bildirişi gelýär. Muny ustaxanaň başlygy okuýarda zank görýär, işte bize maşinam çykaramyzok ýa-da maşinam ütköşgä edemzok ýarışa gatnaşmak gerek gelip. Munam zaňany Honda görýär, ýaş Honda görýär, o ýan kagaz alýar. Gato goýa, ol ýerde näme ýazykdyr? Yaponiýada 5-nji döwlet avtomobil ýarışa size gatnaşmagyna çagyrýar diýip priglasheniýa bar, çagyryş bar. Muny goýa näme üçin biz gatnaşamyzok diýip başlykdan soraýar. Başlyk bizde maşin ýok adi. Onda sen maňa ruhsat ber diýe men saňa maşin ýasap bereýin diýe. Geň galya öýde bir çaga. Usta bolanda bary ýok, 1 ýyl boldy. Ol maşin soramany ruhsat ber diýe. Bulan prosta gowundy çagan gowun ekmejaka bor. Sen edäň näme deseňerde taýarlasaň maňa görköz diýe. Bu näme diýe? 2 san avtomobiller alýar. Daimleriň Ford'un ýene bir avtomobillerini alýar. Döwlet avtomobilleri ikisiniň motoruny birikdirýär we täze bir motor oýlap tapýar. Biriktirilen motor ýasaýar we ýarışa gatnaşýar. Şol ýarışda da rolla başga bir oturýar. Ýaş injener hökümini rolun gapdana, sürücüniň gapdanyna ýol görkezji we maşinaky problemler sürüjä aýdyp berýänçi görkezji bolup oturýar we ýarışda ýeňiji bolýar. Ýaş Honda biriktiren maşiny bilen Yaponiýada geçirilen 5-nji döwlet avtomobil ýarışlarynyň ýeňiji bolýar. Ýaňy bir 1 ýyl boldy şolana ustaxanada usta bolup başlaryna. Ýaş Hondanyň ýasan maşiny ýeňiji bolýar we pul bayrak bilen bayraklandyrylýar, garat glavny injener bolýar. We öz başlygyndan ruhsat alyp men owamda, men ýaşaýan ýerimde avtomobiller ba ýöne hiç ýyllarda servis ýok, avtomobil servis ýok. Men öz owama kömek etjek, öz awamda servis açaýyn diýe. Başlygam bir ruhsat berýär, problemi ýok. Haçan maňa ýarış maşin gerek bolany maňa ýasap berseň bolýar diýe. Şol radiýelik bilen öz owasyny başlany ruhsat bilen servis açýar we şol servisde şeýle bir zat durnady. Yaponiýada ilkinji gedek avtopodyobnik häzirki tehlikada maşin ýokarkalar ýa zatlara şonu ilkinji sapar öýde oýlap tapýar. Ýa şolanyň öz tekinde. Gara şonluk bilen bile 1928-nji ýylda özüniň döreden täze bir maşiny düzýär. Ford avtomobiliniň maşinini täzeden işleýär, motorlar täzeden birikdirýär täze we ýene de ýarışa gatnaşýar. Bu gedek rolla özü gapdalyna özüniň doganyna oturdýar we ýarışda şeýle bir ýokary tiýdilen rekordundy döwýär. 6-njy döwlet avtomobil ýarışynda ýokary tiýdilen rekordundy döwýär. Iň ýokary tiýdilikde 1-nji orna barýaka. Şu ýerde videosyny suratyny tapsam, şu ýerde suratyny goýar. Avtomobil 10 ýaly Ford'un avtomobilinde 10 ýaly ulutýylyk üçin niýetlenmediği sebäpli maşinyň ýol tutujylygy pesagatça we maşin özünden gaýyp başlaýar.
Şeýlelik bilen öz dogany we özü awariýa bolýar we gözüne weperiyetýär, başga da bir näçe ýerlerine tramvalýa, aýaklaryna zadana tramvalýalar. We kakasy gelip iki ogulundan gojaklaýar we saytyrofon da şeýle bir zat diýär. Bollunne sen avtomobil dünýäsinden aýrylýar, men senden dyny biljekälýar. Saytyrofon da näme diýär, barnysida ýatyr kakany aýdan sözi bar. Kaka diýär, avtomobil men durmuşum, men ýüregim diýär. Kakasy bolsa şeýle jogap berýär. Sen avtomobil ýüregiň bolsa, siziň kiňizden men ýüregim diýär. Maňa da düşünüň diýär. Şeýlelik bilen birazcık avtomobil dünýäsinden daşlaşýar, ýöne ol kän bir uzak dogam etmeýär. Kellesinde hemişe şol bir sorag. Näme üçin men ýatan maşinim ýol tutujulugyny saklap bilmedi, awariýa boldy. Hatda ýolda bir problema da ýokdy. Şol esasda bir zat kellesine gelýär. Motordaky porşun dogry işlemänligi sebäpli titreme has uly bolýar ýokary tyrlykda. We şol ýerde maşiniň rahatlygyny bozýar we maşin ýoldan çykýar. Inni ýekejetmel zady bardy. Motorun titremesini nädip ayırmaly? We motoru täzeden söküp başlaýar ayagy galandan soňra maşin motorun sökönni şeýle bir zat şol awariýa bolan maşiniň motoruny sökönni şeýle bir zat görýär. Motorun içine hareketlendirje porşunu we porşunyň daşynda bir kolso oturýar. Şol kolsonyň erenligini görýär. Indi kolso eredi. Näme üçin eredi? Ören ýokary tyrlykda porşunlar ýygylar hereket edenden soň daşyndaky kolso çydanok. Indi bir material oýlap tapmaly şol kolso näçe gyssada eremelde. Şol esasynda himiýany çözmek üçin döwlet himiýa universitetine okuw ýerýär. Ýaponiýanyň döwlet himiýa universitetine okuw ýerýär. Saytiro Hondo, Saytiro Hondodan ýeketak maksady ýurt universitetinde gutarmak däl. Ýeketak maksady metallaryň birikmesini, formulasyny öwrenmek. Tek aydan soň öňkenligi universitetden ýene gaçyk gaýdýar. Näme üçin gaçyk gaýdýar? Özüne gerekli bolan metal birikmelerini ally. Tek aydan içinde hiç universitetden muallimlaryny gününe goýmady. Ýene okuwdan gaçyk gaýtdy, ýene de täzeden tehe geldi. Okuwdaky laboratoriýany öz iş ýerine guruldy we täze motoryň daşyndaky aýlanýan porşunyň kolsosyny ýasady. Öz maşina ýasamana hakynda beren sözünden dänmäne gorkdy we döwrüň Ýaponiýada şol döwürlerde Ýaponiýany krizisten çykarýan ägirt uly kampaniýa bardy. O kampaniýa Toyota maşgalasy. Toyota maşgalasynyň uly zawodyna barýar başlyk bilen gürleşmek üçin. Ýaş oglan eline geçecek motorjugy bilen maket görnüşini ýasalan motory bilen zawoda barýar. Zawodda başlyk bilen görüşdirýär gelen oklar hiç kimin. Näme üçin? Bize diýä kakotda bir patsanyň ýasan motory, ýaş olanyň ýasan motory gerekkel biziň hemme adamyň ýerine diýä bolan başlyk muny aýnadan görýär. Elinde bir zat bilen ýaş olan nurdaşyna da hemme kişi üýşüp otur. We ýokarky etaçdan ýanky çagan tanaýar. We gyýgyrýar. Garaşyň goý bermäň onu ýa. Aşağı düşüp ýanyna barýar we şeýle diýär. Sen geçen gezeki ýarışda awariýa bolup 200 kilometr tyrlykdan geçip dünýä rekorduny goýan awariýa bolan oglan näme diýip soraýar. Olam howa men sen ölmediňmi, sana öldü diýdiler diýär. Garat hemme kişi şol oglan öldü diýip habar aýrapdyr, aslında ölmedi o çaga. Ol esasında da gel onda göreýin motoruny diýär, barlak göreýin diýär. Motoruny sökýärler we hakykatdanam ören ütköşüp täze bir dizayn. 200 kilometr däl, 300 kilometr tyrlyga baryp biljek. Ýaponiýada däl, bütün dünýäde rekordy döwýän bir avtomobil motoruny ýasady. Saytiro Hondo şol motory ýasady. Boronna biz barlarsa inne Toyota hytyrlygy diýdi. Muň bilen şertnama baglanşman, ýanky barlap gören motoruny özi ýasajak bolýar. Näçe wagtlar barlardan geçirýärler, ýöne özleri ýasap bilmeýärler we şeýle bir karar gelýär. Ýene şu motory Honda'nın özünden alanymyz bize amatly bu motory biz ýasap bilemedik okenekdi. Şertnamaň esasynda belli bir 40% Honda'nky galanlaryň Toyota'nky şeýle bir şertnama baglanşar. Gara diýjek bolýan dadym. Toyota'nın motorlary stuk bolmaýan, ýene bir zat etmeýän anamdar motorlary şol döwürlerde Honda'nın Toyota girden täze informasiýa esasynda ýasalandyr. Bu şolady belli goýun Toyota kompaniýasynyň ödem şolady boýnalýar. Biziň ilkinji dünýä ädimimize Honda kömek etdi. Diňe Toyota däl, Chevrolet, Chrysler, Land Rover, Opel we dünýä derejesinde iň howpsuz avtomobil diýip özüni tanadan BYD kompaniýasy özüniň avtomobillerini Honda'ň ýüregi esasynda halka tanady bildi. Dünýä belli markalaryň arkasyndaky söýgöt Honda'nyň
yasayan motorlarydyr. Şoň üçin men Türkmenistana Honda getirdim. Soho ekran aç. 1970-nji ýylda ilkinji gedek düýgü tutulan Honda Civic modeli dünýä standardyna bir näçe kompaniýalar ýyzda galyran şäherde minmek üçin ekonomik hemem gapdanna gelende şol maşin bilen öz maşynyny ýarışdyryp görüsüň gelýän isleg hemmekşin özüne teretmäne mejbur edýän Honda Civic. Bu ýerde 2020 modeli bilen 2lik motorly 4 silindr 8 sekundyň içinde 100 km/saata ýetip bilýän sportiwny dizayn özüni başgalardan tapawutly hasaplan, ýani sürüjüler üçin men şol maşin minjekkel, men hemmeden başga adam diýip bilýänler üçin ýürüýte sportiwny dizaynna öndürilen Honda Civic modeli benzin ören ekonomikni, hatta şäher içinde de 100 km/saatna 8,14 litr benzinli ýa uzak ýol üçin 6,12 litr benzin moşny ekonomikni içiniň salonuna seredende her gün görýän zadaňyz däle niýabişni sportiwny özüňi sport maşynynyň içinde oturan ýaly duýduryp bilýän bir avtomobil. Bu avtomobili minesi gelýänler arkayn maňa jaňa dip bilersiňiz, WIN koduňyzy eliňizde SMS edip uğradarym. Honda'nın taryhy inni başlady, iň gyzykly ýerlerini intäk aýdyp ýetişmedim. Saitiro Honda 1941-1945-nji ýyllarda başyndan geçiren wakasy näme? Yaponiýanyň içgisi bolan Sake we Honda motorlaryny näme birikdirýär? Honda öz motosiklellaryny dünýä bazaryna nädip tanatdy? Honda markasy Nissan we Toyota markalaryny 30% pesa gaçyrdy. Nädip pesa gaçyrdy? Honda'nın dünýä belli Civic modeli dünýä taryhyna nädip iz galyrdy? Şu maglumatlar we ýene de bir näçe has gyzykly maglumatlar barada belesiň gelýän bolsa, kommentariýada dogam diýip ýazmak ýadyňyzdan çykarmaň. Inni men videolarymda hemişe sowgatlar bar. Videony soňuna çenli görenlere mümkinçilik. Begnazarov komandasynyň ýakyn ýol biznes we sowda prolajeniýasy bar. Elbetde köpüňizden habaryňyz bardyr. Inni şu ýerde size bir mümkinçilik. Nädip ýakyn ýol biznes prolajeniýasyndan sowgat gazanmary? Size mümkinçilik. Ýakyn ýol biznes prolajeniýasyna girýäňiz. Profilden registrasiýa edýäňiz we şu ýerde şeýle bir zat bar. Maslahat bereniň nomeri. Öz ýygyňyzdan näçe tane adama maslahat berip bilseňiz we maslahat bereniň nomeri diýilen ýazga öz nomeryňyzy goşup bilseňiz şeýle bir zat bolýar. Ene şeý dip her kime registrasiýa etdirän soň şunu ýaly sahypa açylýar. We egerde maslahat beren diýilen ýazga öz nomeryňyzy ýazdyryp bilseňiz, sizde de şu ýerde ulanyjylar diýip görkezji bolar. Menden naprimер şu wagt ulanyjylarda 13 sany adam bar. Yarış şeýle bolýar. Sowgadyň eýeti bolup bilersiňiz. Ýakyn ýol sowda biznes prolajeniýamyzda ýygyňyzda iň köp adam ýazdyryp bilene arkayn maňa surat urup bilersiňiz, isteseňiz Imodan, isteseňiz TikTokdan prosto şol surady screen edýäňiz we maňa uradýaňyz. Kimiň öz ýygyna tirkän adamsynyň sany has kän bolsa 3 sany adama, 3 sany ýeňije ýakyn ýol sowda we biznes prolajeniýamyzdan uly bolmadyk sowga diýerler. Onu ýeňişiňiz bilen häzirden gutlaýan. Biziň sahypalarymyzdan aýrylmaň, like basmagy, podpis etmeyi unutmaň. Videony soňuna çenli görene her videomyzda oja sowgatlar garaşýar.